Gepliyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2015-nji ýylyň 18-nji sentýabry hepdeniň anyny güni. Habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gözel alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Balkan döwletleriniň häkimetleri öz üstünden Ýewropa Birleşiginiň has guruply ýurtlaryna barýan migrantlar akymy saklamagy finansyp öz herketlerini ýapýarlar. Mit tesz Horvátország? A bevándorlók ellátása. Türkmenistanda garaşsyzlyk bayramyna öňünden taýýarlyk görülip köpçüliklerin marşrowka çäreleri başlandy. Marşrowkalaryň başlanmagy bilen oňa idara karhanalardan gatnaşmaly bolan ýynan masalalara belli bir derejede kynçylyklar görýän bar. Şu hepde Aşgabatda geçirilen Aziya Olimpiya Komitetining maslahatynyň guramaçylyk çäreleri daşary ýurtly mihmanlarda we yerli ýaşaýjylarda nähili täsir döretdi. Народу очень мало. Мы спрашиваем, почему. Говорят, что они на работе, на учебе. Ýaşaýjylary ýerden hem de öýlen gaýlarynyň çıkmagy, gaýlaryna öwrüp birmäge kadagarlyk berdi. Şuň biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölügine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyşyp bolun. Ortiýetiň resmiýetleri 2400 Ortiýetliniň Islam döwleti toparynyň söwüşçileriniň katarynda söwüşýänligini aýtdylar. Ortiýetiň federal howpsuzlyk boýunça ýolbaşçysynyň birinji orunbasary Sergey Smirnov Islam döwleti ekstremistik toparynyň düzüminde Merkezi Aziýadan jemi 3000 çemes adamyň söwüşýänligini hem habar berdi. Smirnov ýakyn günde ordan Ýewropa barýan migrantlar meselesiniň hem agyrlaşýanlygyny we ortada uly hop salyp biljekdigini bellädi. Smirnov käbir ýurtlaryň terrora garşy hyzmatdaşlykdan boyun gaçyrmagy finansiýandyklaryny belläp, hyzmatdaşlyk bar, emma ol dogry bir derejede del Aýratynyň Birleşen Ştatlar bilen diýdi. Smirnov bu barada 18-nji sentýabrda Özbekistanyň paýtagty Daşkentde Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasynyň baş ýolbaşçylarynyň terrorçylyga garşy görüş boýunça geçiren duşuşynyň ýa-ni jurnalistler aýtdy. Pakistanyň harbiýleri Talibanyň Peşawaryň goýundaky harby baza eden hüjümüniň dowamında mescidiň içinde 16 adamy öldürendiklerini aýtdylar. Harbiýleriň söýlerine görä hüjümçiler bazanyň içinde ýerleşýän mescidiň içine girip namaza duran adamlary oku tutupdyr. Hiber Pakhtunkhwa vilayatynyň informasiýa ministri Mushtaq Ahmed Gani jurnalistleriň öňünde eden çykyşynda hüjümçileriň sanynyň 7 we 10 aralygynda bolandygyny aýtdy. Olaryň ählisiniň öldürilenligi barada hem maglumatlar bar, emma muňa garamazdan gözlük çäreleri hinidem dowam edýär diýdi. 7 से 10 तक तादाद बताई जा रही है और ये भी इतलात है कि तकरीबन Pakistanyň Taliban topary hüjümüň jogapkärçiligini öz üstüne aldy. Pakistanyň goşun ýolbaşçysy general Rahil Sharif operasiýaga gatnaşan harbiýler bilen duşuşma üçin Peşawara bardy. Balkanlaryň häkimetleri migrantlar akymy saklamagy we demirgazyk Ýewropa tarap ýollar ýapylýança öz ýurtlaryna baran müňlerçe adam bilen bagly meseleleri çözmäge finansiýarlar. Ýewropanyň migrant krizisiniň soňky gyzgyn nokadyna öwrilen Ýewropa Birleşiginiň agdasy Horwatiýa Birleşigiň agdasy bolmadyk Serbiýa bilen öz serkedini ýapdy. Bu ýerden köp sanly Siriýaly bozgun gündogry Ýewropa aşmagy finansiýar. Horwatiýanyň içeri işler ministrligi Serbiýa bilen serkedäki 8 sany geçeligetinden 7-sini ýapanlygyny 17-nji sentýabrda elan etdi. Ukrainanyň prokurorlary Ortiýa tarapyndan eýlenen Krim ýarymadasyna çakır kärhanasynyň müdirine garşy jinaýat işini gozgamagy taýýarlanýarlar. Adewelli Massandra çakır kärhanasynyň müdiri Ortiýatyň prezidenti Vladimir Putin we Italiýanyň öňkü premier ministri Silvio Berlusconi üçin ýaşy 240 ýyllyk çakırly çüşäni açmakda aýplanýar. Putin we Berlusconi geçen dinç günlerini Krimde geçirdiler we gadymy harawalyklara syýahat edip ýarym adanyň çakır öndürýän Massandra kärhanasyna bardylar. Ortiýatyň Krim ýarymadasyny 2014-nji ýylda anneksiýa edip öz düzümine goşmagynyň ýa-ni döwlet eýçiligine alynan Massandrada ören seýrek ýaşy 200-den geçýän çakyrlar we şeraplar saklanýar. Krimiň anneksiýa edilmeginden ozal Massandra kärhanasynda agdalan çakyryň 5 çüşesi bardy. Onuň ýene 2 çüşesi Sotheby's auksionda 1990-njy we 2001-nji ýyllarda satylypdy. Bu çüşeleriň bahasy 100 we 150 miň Amerikan dollaryna barabar.
Tbilisi'nin Suudi 17 sentyabrda akşam baş opozisiyon lideri türmeden boşatdı. Bir gün mundan öň Gürjistan'ın konstitusiyon suudi onun tutsak edilmegi bir kanun diyen karar çıkardı. Tbilisi'nin öňkü häkimi Gigi Ugulova 14 aylap ýaslapky tutsaklıkta saklanıpdy. Oňa garşy ençime jinaýat işi gozuldy. Şol sanda bir kanun pullary ýuwmak we jemgyýetçilik fondlaryndan maksada laýyk bolmadyk uğurlardan peýdalanmak ýaly aýyplamalar ýönkelde opozisiýa aýyplamalaryň ençemesiniň siýasy sebäpligini aýdýar. Kremlin metbuat wekili Damask'ın yüz tutan ýagdaýynda Orsiýetiň Siriýa öz harbiýlerini ýibermek meselesine seredip biljekdigini aýtdy. 18 sentyabrda Orsiýetiň habar agentlikleri tarapyndan setirlenen Dmitri Peskov şeýle ýüzlenmedilen ýagdaýynda onuň maslahat ediljekdigini we serediljekdigini aýtdy. Emma bu meseleniň entek diňe çaklama derejesinde galýanlygyny belledi. 17 sentyabrda Siriýanyň daşary işler ministri Walid al-Muallem Orsiýetiň ýaragly güýçleriniň Siriýada söwüşýänligi baradaky habarlary ret etdi. Emma Siriýanyň zerur bolanda Orsiýetden kömek soramakdan çekinmejegini aýtdy. Ermeni opozisiýon aktivisti Vahan Martirasyan Azerbaýjana gaçyp bardy. Hökümete degişli bolmadyk guramanyň ýol başçysy Azerbaýjandan siýasy gaçybatylga sorandygyny aýtdy. Gepliyer Azatlyk Radiosy, hormatly radio dinleyijiler, habarlar gündeliginde başlaýarys. Balkan döwletleriniň häkimetleri öz üstünden Ýewropa Birleşiginiň has guruply ýurtlaryna barýan migrantlar akymy saklamaga synanýarlar. Ýewropanyň migrant krizisynyň soňky gyzgyn nokadyna öwrilen Ýewropa Birleşiginiň agdaty Horwatiýa, Birleşiginiň agdaty bolmadyk Serbiýa bilen öz serhedini ýapdy. Bu ýerdäki soňky ýagdaýlar barada kärdeşim Ýowşan Anny Gurbanyň maglumatlaryny dinläli. Ýewropa Birleşiginiň agdaty Horwatiýa Ýewropanyň migrant krizisiniň soňky gyzgyn nokadyna aýlandy we henüz Ýewropa Birleşiginiň agdaty bolmadyk Serbiýa bilen aradaky serhet geçelgeleriniň köpüsini ýapdy. Sebäbi Serbiýa Siriýaly we beýleki ýerlerden gelen ummasyz kän migrantyň günwatar Ýewropa ýolunaky geçiş nokadyna urildi. Şu aralykda Wengriýa özüniň täzelikde uran hayatyny uzaltmagy, ýagny günorta serhetini Horwatiýa bilen araçagyny hem berkitmäge başlady. Sloveniýa bolsa Horwatiýadan gelýän demir we asfalt ýollaryň käbir esasy urlarynyň gatnawyny togtatdy. Horwatiýanyň içeri işler ministrligi 17 sentyabrda ýurduň Serbiýa bilen aralykdaky 8 san serhet geçelgesiniň 7-sini ýapanlygyny, bu ýapylşyň eýýäm ýurda giren müňlerçe migranty ýer jaý taýýarlanmak üçin zerurdygyny aýtdy. Belgrad bilen Zagreb'i bağlanıştıran esasy geçiş ýolu 18 sentyabrda açyk galan ýeketek gatnaw ugry boldy. Ministerlik Horwat goşunynyň hem soňky gününe ýurda giren 13.000 migrant bilen baglykda hüşgärlik ýagdaýyna getirilendigini aýtdy. Belgrad Horwatiýanyň geçelgeleri ýapmagy müňlerçe migranty Serbiýanyň içinde galyr öýdüp bu çara garşylyk gösterdi. Serbiýanyň migrasiýa ministri Aleksandr Vulin Horwatiýanyň islenlik beýleki ýurdun halkara ýollaryny ýapmagy kabul ederlik däldir diýip duýduruş berdi. Biz özümiziň ykdysady we beýleki islenlik bähwidimizi halkara suwtlarynyň öňünde goramagyň çäresini agtarır diýip Vulin aýtdy. Migrantlar Horwatiýa tarap şükepdäniň başynda Wengriýa özüniň Serbiýa bilen serhedini ýapanyndan soň uğraldylar. Bu çäre şül 200.000-den gowrak migrantyň Ýewropa Birleşigine aşan esasy ýolunyň kesilmegine getirdi. Ol migrantlaryň köpüsi ýakyn günde ordaky we Owgansanyňky zorlukly wakalardan gaçyp gelýär. Horwatiýa özüniň adamlara ýurt içinden beýleki Ýewropa Birleşigi ýurtlaryna erkin geçip gitmek mümkinçiligini döretjegini aýtdy. Emma içeri işler ministri Ranko Ostojić häzirki pursatda bu ýurdun mümkinçilikleri ýukarly diýdi. Horwat häkimetleri bosgunlary hasap alyp olary paýtaxt Zagreb'iň töweregine kabul ediş nokatlaryna geçirýärler. Emma Wenger mediýasy 17 sentyabrda migrantlaryň Horwatiýadan Serbiýa bilen serhetdäki tikenli simgerňeginden soňa ýerden Wengriýa geçýändigini habar berdi. Premier ministr Viktor Orban Wengriýa öten akşam Horwatiýa bilen serhetinde hem haýat çekmäge başlady. Ol ýere ýüzlerçe esker we polisiýa ofisiýerlerini ýerleşdirdi diýdi. Wengriýanyň Ruminiýa bilen aradaky serhetinde hem haýat çekmäge planlaşdyrýar. Sloveniýa 17 sentyabrda özüniň Horwatiýadan migrant getirýän otlyň saklanyny, 150 çemesi migranty Zagreb'e dolajakdygyny sebäbi olaryň siýahat üçin zerur dokumentleriniň ýokdugyny aýtdy. Bu ýurdun Awstriýa we Germaniýa barýan migrantlaryň esasy gatnaw ýoluny öwürlenemek diýär. Şeýle-de Sloveniýa Horwatiýa bilen aradaky otly gatnawlarynyň hemmesini 18 sentýabra çenli togtatdy diýip Sloveniýanyň STA habar gullugy habar berdi.
Sloveniýanyň premier ministri Miro Cerar öz ýurdunyň Ýewropanyň Schengen zonasy düzgünlerine erjakdygyny ýa-ni terhetden erkin geçmek üçin etjekdigini aýtdy. 28 agdaly Ýewropa Birleşigi 2-nji Jahan uruşundan bäri Ýewropanyň ýüzbeýiz bolan iň uly migrant akymyna nähili hötte gelmeligi barada belli bir karara gelip bilmeýär. Slovakiýa terhetiniň käbir ýerlerine barlaw düzgünni gaýtadan giýredýär. Bulgariýa bolsa Türkiýe bilen terhetini müň sany eskeri ýerleşdirdi. Bu ýerde bir näçe ýüz adamyny 3-nji gündür terhet şäherine galýar. Kärdeşim Ýoşan Any Gurbanyň maglumatlaryny dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Azatlyk radiosy Türkmenistanda işlejek fotojurnalist gözleýär. Biz bilen işleşmek isleseňiz Azatlyk radiosy bilen e-mail ýa-da telefon arkaly habarlaşyň. Elektron poçtamyzyň adresi hat e-mail belgisi azatradio.org. Moskwadaky telefon nomerimiz 7-926 236 0455. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepliýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Azatlyk radiosyna telefon arkaly jaň edip özüni Balkan vilayatynyň ýaşaýjysy Toýly Garajaýew diýip tanadan söhbetdeşimiz Türkmenistanda özüniň hususy ulagynyň elinden bir kanun alnanlygyny aýtdy. Söhbetdeşimiz türkmen häkimetlerine hatda prezident eden ýüzlenmeleri netije bermän soň Azatlyk radiosynda çykyş edip öz arzyny Türkmenistanyň prezidentine ýetirmek isleýänligini aýtdy. Balkanly Toýly Garajaýew bilen kärdeşim Ýoşan Any Gurbanyň geçiren söhbetdeşligini dinläli. Meniň elimden hususy ben 535 kysymly AL 38 toğramaz. Buna döwlet belgili awtologyny bir güne tökmet ýalyp elimden alyp döwletiň haýryna geçirdiler. Şol sebäpli Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow habaryny ýetirmek üçin Azatlyk teleýaýlamy üstü bilen çykyş edip habar bermegmi mezun etdiler. Näme üçin saňa töhmet atdylar? Näme esaslanyp töhmet atdylar? Bir esasy bardyr, bir kanun esasyny bir edýän boldylar. Dinle esas hem maşinin içinde pul sanap alttırdı. Men maşinim salon tutup giden maşin. Yani bir Toyota'da salon tutup gidiyor ya. Owa? Bu Toyota'da tutup gidiyor. Şu sebäpli şol çok tutasız. Maşinin içinde pul sanap almak bolanokmy? Bu kanuna ters gelýärmi? Näme pul alypdyr? Para alypdyrmy? Näme edipdir? Aynı son para dip ýaktyrda şol han paralandan diýär. Ol özüniň hakyna ýerdiňe ýöne 200 manat alýar. Ýöne 200 manat bara. Türkmenin pulundan ýöne 200 manat. İki tarapyň razylygy bilenmi beýlek tarap arz edipdirmi menden pul aldy diýip? Yok, ikisinin razylygy bilen ol töhmet ýapdyr. Hökümetle ba meni ne alasyzdym, hökümmasyň çykaryn hökümmara. Banka tölen pulum bilen ne dogry төлenen pul. Onda kıptansy ba. Jerime töletdirlermi şoň üçin? Awwa şu jerime töledip mene maşynym elimden aldylar. Göze ýetýän adamy. Hem pul aldylar jerime hem maşyny aldy. Awwa ikisini aldylar. Bir prezidenti ýetse men çagyrarlar, men bilýän çagyrjagym bar, ýöne bu habaryny ýetip bolmany ýan. Özüni Balkanly Toýly Garajaýew diýip tanadan söhbetdeşimiz bilen kärdeşim Ýoşan Any Gurbanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Gepliýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanda köpçülikliň marşirowka çäreleri başlandy. Döwlet garaşsyzlygynyň bayramçylygyna bir ýarym ay öňünden görülip başlanan taýýarlyklara jemgyýetiň äkli gatlaklarynyň wekilleriniň gatnaşdyrylýanlygy habar berilýär. Gelin bu arada kärdeşim Merdan Sariýewiň berjek maglumatlaryny dinläli. Türkmenistanda marşirowkalar başlandy. 20-nji oktýabrda bellenilýän garaşsyzlyk bayramyna gabatlanyp geçiriljek bayramçylyk çärelerine idara kärhanalaryň işgärleri, ýokary kujalarynyň talypları eýýäm häzirden taýýarlyk görüp başladylar. Bu tinlayan görnüşleriňizde paýtagtyň Ozolky Lokomotiv häzirki Dağdan stadionunda Türkmenistanlylar 27-nji oktýabrda ýurdun etaty meýdançasynda geçiriljek paradda içek hereketlerini irinsiz gaýtalap stadionyň bir çetinden beýleki çetine ýöreýärler. Marşirowka gatnaýan adamlar dürli sinhron hereketleri öwrenýärler. Bir adam ýaly bolup ýürüýüş etmek,
ýa-da tans elementlerini öwrenmek bu çäre gatnaşyjylaryň esasy borçlary. Geçen ýyllarda bolşaýaly bu çäre ýürüti bellenilen adam mikrofon arkaly rejissörlük edýär. Onuň marşrowka gatnaşyjylaryň üstüne sesine bat berip, gyýgyrýan pursatlaryny hem finlata bolýar. Şok geleceğim mekan yanına barsan ne? Esasy bayramçylygy çelini ýene 1,5 ay bardygyna garamazdan marşrowka çekilen adamlar dinç günlerinden başga her gün saat 16:00-dan ta 18:30 çelini taýýarlyk çärelerini hukman baraýmaly. Bu görnüşlerden hem ayan bolşaýaly, ýürüti bellenilen adamlar ellerindäki sanawyna görä marşrowka kimin gelip, kimin gelmedigine gözükçülük edýärler. Marşrowkalary 7-nji ýaşlardan başlap ýaşy ortadan agan adamlara çelini mejbur gatnaşdyrylýar. Bunun netijesinde bu taýýarlyk çärelerini çekilenleriň oňoýsuz ýagdaýlar bilen ýüzbe-ýüz bolýandygy aýdylýar. Aşgabatdaky habarçymyz Sultan Açylowa marşrowkalardan köp çağıly ineleriň has beter kösönýändigine aýdýar. Marşrowkalaryň başlanmagy bilen oňa idara karhanalardan gatnaşmaly bolýan inan masalalara belli bir derejede kynçylyklar görýän barada inalar aýdýarlar. İşahat gutaranan soňam marşrowka dowam edýär. Marşrowkadan çykyp öýüňe barýan saň bir näçe wagt geçýär. Akşam naharyň wagtynda taýýarlap bolanok. Mektep ýaşy okuwçylaryna tapaklaryna taýýarlyklaryna göz gulak bolmaga wagt galmaýar diýilýär. Häzirki geçirilen marşrowkalar Garaşlylyk bayramy münasibetli döwlet ýol wasatynyň gatnaşmagyna geçiriljek bayramçylyk çärelerine taýýarlykdyr. Mundan başga da oktyabr aýynda Garaşlylyk bayramy münasibetli ýurt boýunça durly görnüşli, durly derejedäki köp sany köpçülikliň çäreler geçiriler. Bu çäreleriň hem döwlet idara kärhanalarynyň işgärleriniň ýokary we orta okuw jaýlarynyň studentleri okuwçylarynyň gatnaşmaklarynda geçiriljekdigi aýdylýar. Kardeşim Merdan Sarıyewiň maglumatyny dinlediňiz. Bu maglumatyň video görnüşini görmek üçin azathabar.com web saytymyza, Facebook, Kontakty, sosial ulgamlarynda Azatlyk radio satly sahypalarymyza syýahat ediň. Öz pikirleriňizi hem mälim ediň. Azathabar.com web saytymyza Türkmenistandan derweze.net ýa-da garawum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Häzir bolsa siz marşrowkalara gatnaşyp gördüňizmi, nähili tejribeleriňiz bar diýip internet arkaly orta atan şuňky sowalymyza gelen käbir tesbirleri okap göreliň. Sölgün Joraýewa boş saatlar bilen güýmenmegiň ýerine halkyny iş bilen öpçün et diýip öz tesbirinde ýazýar. Hormatly radio dinleýijiler, sizi pikir paýlaşmaga çagyrýarys. Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saytynda ýörite pikir sorulşyk hem ýerleşdirildi. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow wezipesini nähili bir jaý edýär diýilip orta atylan sowaly 2 güniň içinde ses beren 150-den gowrak adamdan 68% prezidentiň öz wezipesini bir jaý dyşyna pes baha beripdir. 25% oňyn baha beripdir we 6% çemeti pikirim ýok diýen jogaby taýlapdyr. Gepliyar Azatlyk radiosy hormatly radio dinleýijiler, habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Şu hepde Aşgabatda Aziýanyň Olimpiya Komitetiniň 34-nji maslahaty geçirildi. Türkmenistan 2017-nji ýylda Aşgabatda geçiriljek halkara oýunlaryna doly taýýarlygyny eglan etdi we milliardlarça dollar pul sarp edilip täze gurulan Olimpiya şäherçesini köpçülüge görkezdi. Bu çäre gatnaşan daşary ýurtlylar resmi çäreleriň ýokary taýýarlykly geçirilmegini bellemek bilen şäheriň durmuşynda käbir täsin ýagdaýlaryň hem göze iýlenligini, hususanda şäher ýaşaýjylarynyň göze iýilmänligini gurrun verdiler. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň täzik gullugynyň habarçysy Narzullo Latif biz bilen söhbetdeşlikde şeýle gurrun berdi. Biz gije gündüz köçä çykanymyzda ören azadym göze iýildi. Biz näme üçin diýip soranymyzda olar iste okuwdy diýen ýaly jogaplary esitdik. Saparyň dowamında bize olimpiya obyektleri görkezildi. Olaryň dolu taýýardygy, dünýä standartlaryna gawat gelýändigi aýdyldy.
Bellemeli zat şäheriň ürän arasydygyny, hatda çilim galyndy hem ýerde çaşyp ýatmaýandygy göze ildi. Ýöne köçelerde adamlaryň iňen az bolandygy diýsengen galdyrdy. Emma biz şäheriň gyralaryna baryp görmedik. Biz merkezde bolduk. Bu Azatlyk radiosynyň täzik gullugynyň habarçysy Narzul Latifiň Aziýanyň Olimpiya Komitetynyň maslahatynyň geçen günlerde Aşgabatda eden saparynyň özünde galdyran täsiri barada beren gurrungy. Maslahatyň geçen ýeri bolan Olimpiya şäherçisiniň gapdalyndaky jaýlaryň ýaşaýjylary bolsa, şol günleriň dowamında özleriniň hereket azatlyklarynyň çäklendirilendigini görüň berdiler. Halkara çäreleriniň geçirilmeginiň yerli ýaşaýjylary ýetiren täsiri barada Aşgabatly ýazyjy Murat Bugaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi kärdeşim Sehradan dinläli. Dün Aşgabatda Aziýanyň Olimpiya Geňeşiniň 34-nji baş assambleýasy öz işini tamamlady. Şol assambleýanyň geçirilen döwrü ýaşaýjylaryň durly bökdönçlikler bilen ýüzeýde bolanyny aýdylýar. Amanrada bu maslahatyň geçirilmegi ýaşaýjylaryň, hususan-da siziň gündelik durmuşyňda nähil täsir etirdi? Umuman baş assambleýaly uly siyasi wakanyň, sport wakasynyň Türkmenistana getirilmegi biziň ählimizde bir buýsunç duýgusyny öýretýäni edil söýlenmäli soň lafyň keçirdiýän ýagdaýlaryň ýüze çykdy, esasy ýüze çykan ýagdaý bir ýaşaýjylary assambleýanyň açylynyny ýani 15 sentýabrda ýerden hem de öýlen jaýlaryndan çykmagy Zaylarına öwrüp birmäge gadagarlyk birdildi. Onu köşede duran polisiýa gullugynyň işgärleri hem de beýle gulluklyň işgärleri birlikde amal etdiler. Ýerden baş assambleýanyň geçişlerine Aşgabatda bina edilýän Olimpiya şäheriniň gurulşy tamamlanan bölügine gelýän mihmanlaryň maşin kerwani şol Olimpiya şäherine gelmedinden 20 minut çemeti öňünden çıkmak ýa-da bir ýerden edýän bolsaň öňe girmek kadagan boldy. Bir umuman bir 45-60 minut çemeti dowam eden ýagdaý boldy. Öýlen ýene de Olimpiya şäherine baş assambleýanyň birinji iş güni özüniň işini tamamlayan wagtym edil şunun ýagdaý ýüze çykdy. Bir çentrak bilen Aşgabat wagty bilen öýlen saat 15 bilen 16 aralygynda bolupdy. Bir ýaşaýjylar piyadalar sündüren kıyınçılık bolly. Şeýle hem şäheriň protokol köçelerinden hem de protokol köçelerine ýanaşyp etken olary birikýän mikroýon içindäki ýan köçelerden altyrow bilen umuman dünýä protokol köçelerine de eýsem şo köçelerde çykmaklygy gadagarlyk birdildi. Şo köçelerin urunly bolsa, mälim bolsa ýaly mektebem bar, çağalar bagam bar, dukanlar bar. Yine gayri durmuş hizmetini amal edýän idarelerim var. Ine şolara gelmekde adamlar uly kıyınçylyk çekdiler. Tekrar. Amanrada bellek geçtiňizde meselem ýerden ýa-da öýlen 1 saat çemesi şu adamlaryň ýa-da awtologlaryň hereket etmegine ruhsat berilmändigini. Ine şol wagt aralygynda ýaşaýjylar bu ýagdaýdan baş alyp çykmak üçin haýsy-da bolsa bir çykalygy gözledilermi? Kalga yeketek kalga vardı. Olam sol köşede duran polisiýa gullugynyň işgärlerini beýle gulluklaryň işgärlerini ýagdaýyny düşünürip ýalvar ýakar edip öz ýaşaýan jaýyndan çykyp bolly ýa-da bolmasa öz ýaşaýan jaýyna girip bolly ol gulluklaryň işgärleri bolsa ýokardan berilen gorkazmany bolsundan emmeter berk ýerine ýetirip ýagny kelle ýetirdiýsen kelle ýetirer diýilýän edip bolsundan emmeter adamlara rawun narap bolan haýyşlaryna ýene gaýra ýetmediler. Şol kararty ýene ördülemeli ýagdaý mekteplerde birinji smenanyň okuwynyň da tamamlanýan wagtynda da gabat gelýär. Bunu örtän adamlaryň köçäsine gadagarlyk girdilen wagtyny mektep okuwçylary ýa-da mektep owlusynda garaşdylar ýa-da bolmasa juda aýlawly ýollary taýlap bilermi? Amanrada Aşgabatdan gepleşmede atnaşyp beren gurulmaňyz üçin köp sag bolun. Sizin sag bolun, işiniz rawat bolsun. Gepliyar Azatlyk Radiosy habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Häzir biz size bildirişimizi eşitdirýäris. Azatlyk Radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we fotoseriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salaýymyz Azatlyk Radiosy.
Demirgazyk Owganystanda yaragly söwüşüji toporlaryň hasyly giňişlikleri eýilýänligi barada habar berilýär. Owganystanyň resmiýetleri söwüşüjileriň adatça asuda balyk regionundaky basyşlaryny güýçlendirmegine aladalanma bildirýärler. Demirgazyk Owganystandaky soňky ýagdaýlar barada habarçymyz Şamirdan Uly Muradiýnyň berjek maglumatlaryny dinläli. Demirgazyk Owganystanyň balyk welaýatynda bölek welaýatlara garanda howpsuzlyk ýagdaýy birnäme gadal hasaplanýardy. Ýöne soňky günlerde bu welaýatda hem howpsuzlyk şertleri ýaramazlaşyp başlady. Balyk welaýatynyň hakimi Ata Muhammed Nuruň ýol başçylygynda welaýatyň Çymtal we Çarbölek adly etrafynda jeňçilere garşy harby operasiýa geçirilýär. Balyk welaýatynyň hakiminiň sözçüsi Munir Ferhadyň aýtmagyna görä, welaýatyň baş etrafynda jeňçiler güýçlenipdir. Çarbölek, Kişindi, Çymtal, Zary we Şolgara adly etraplarda jeňçiler hereket edýär. Jeňçileriň arasynda daşar ýurtly militanlaram bar. Zary etrafında jeňçiler arada halkara yntanperwer guramanyň işgärlerini öldürdi. Asuda ilatdanam 13 adam jeňçiler tarapyndan Zary etrafında helak edildi dip Ferhat aýtdy. Düşman dar nuqat-ı Çarbölek, Çymtal, Kişindi, Zary ve Şolgara. Balyk welaýatynyň 15 etrafy bar. Welaýatyň baş etrafynda türkmenlerim goýçum bolup ýaşaýar. Türkmen obalaryna da jeňçiler aralaşypdyr. Sözçiniň aýdysyça balyk hakiminiň ýol başçylygynda jeňçilere garşy harby operasiýa geçirilýär. Alburt atly dağ jülgesinde häzir jeňçilere garşy hakim Ata Muhammed Nuruň gödäwçiliginde harby çäre dowam edýär. Harby operasiýany 3 welaýatda, ýagny Balyk, Serpil we Jowzan welaýatynda geçirmek gödeňinde tutulýar. Serpil we Jowzan welaýatynda da howpsuzlyk şertleri gadal däl dip Munir Ferhat aýdýar. کوی هلبرز حضور می داشتن، ابزار مختلف می ساختن، راهاندازی عملیات مشترک با 3 ولایت. Demirgazyk Owganystanyň Faryab we Serpil welaýatynda golayda vice-prezident general Dostumyň ýol başçylygynda harby operasiýa geçirildi. Ýöne general Dostum Kabula dolanandan soňra jeňçilerden gaýdyp alynan sebitler ýene Talibanyň kontrolyna geçdi. Owganystanyň Milli Mejlisi Demirgazyk Owganystanda ýagdaýyň dartgyllaşýandygyna ýygyderli hawatyrlanma bildirip gelýär. Demirgazyk Owganystanyň merkezi ady ýurtlaryna da howpawanmanyň ahmaldygyny deputatlar öňe sürýär. Awgan parlamentiniň agzasy deputat Abdulkadir Zadeň aýdyşyna garanda Demirgazyk Owganystanda ýagdaýyň dartgyllaşmagy goňşy ýurtlarda öz ýaramaz täsirini ýetirer. Daşar ýurtly jeňçiler Demirgazyk Owganystana ýygnanypdyr. Bu ýagdaý merkezi ady ýurtlar üçin hem gowy habar däl dip deputat aýtdy. صفحات شمال ما تأثیری داره بلکه کشورهایی که همسایه ما برازونام Jeňçilere garşy göreş alyp barýan Türkmen ýaraglarynyň komandiri Muhammed Nebi Güýçliniň aýdyşyna görä, talep söwüşçileri raýat adamlara zulm edýär. Jeňçileriň arasynda Özbekistanly we Tajikistanly militanlaram bar. Olaryň aýallaram uruşlara gatnaşýar dip Nebi komandir aýtdy. Türkmen doganlara juda talepden zorluk gören günde urmak, öldürmek. Bularda bir rahm sina ýok. Billeriň derýamyza köprü kuruldy, mana bu köprüni harap etdi. Eger bular musulmançylyk sinasynda bar bolsa, köprüni oparmasa da Tajikistanlardan hem Özbekistanlardan hem bu uruşdyk, şonda bir aýal daktary öldü, 2 erkek öldü, 5 nefer Tajikistany, Özbekistany öldü. Aýal daktar var, şu aýal daktarlar hem uruşa gelýär şolaryň. Gepleşigi taýinlap azatlygy ýetiren Şamirdan Uly Muradi. Hormatly radio dinleyijiler, efirde gozgalýan meseleler barada öz pikirleriňizi ma'lum etmäge çağırýarys. Öz pikirleriňizi azathabar.com websaytymyzda, Facebook, Wkontakte sosial ulgamlarynda Azatlyk radio satly sahypalarymyzda, Line sosial ulgamynda Azat habar salgymyzda tesvir görnüşinde ma'lum edip bilersiňiz. Şeýle-de pikirleriňizi hat email belgisi azatradio.org elektron poçtamyza we Moskwadaky 7 926 236 0455 telefon nomerimize SMS görnüşinde yollap bilersiňiz. Azathabar.com websaytymyza Türkmenistandan derweze.net ýa-da garawum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýär. Saatlara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.